Ukrayn güýçleri ýurdun gündogurundaky Donbas tebitiniň Severodonetsk şäheriniň merkezinden ýyda çekilmäge mejbur boldular diýip Ukrayn harbylary ma'lum etdiler. Eýem ençe mehipde bäri bu möhüm şäheriň gözegçiligi ugrunda Ukrainanyň we Russiýanyň güýçleriniň arasynda gazaply çaknyşyklar dowam edýär. Ukrayn harbylarynyň Kiýewdaky baş tabynyň maglumatyna görä, Russiýanyň Severodonetsk merkezine artilleriýa toplaryny atmagy netijesinde Ukrayn gorugçylary ol ýerden ýyda çekilmeli bolup durlar. Bu beýanatdan bir näçe saat öň prezident Volodymyr Zelenski Severodonetsk gorugçylarynyň şäheriň her bir metri üçin töweşýändigini, şeýle-de Rus watwalyjy güýçleriniň Tebitdäki möhüm köprüýini partladyp, parahat ilatyň we etgerleriň mümkin ýyda çekilmek ýollaryny böwütländigini belledi. Watwalyjylaryň taktiki maksady ütgemedi. Olar Severodonetski basy edýärler, ol ýerde tüzüň dolu manysynda şäheriň her bir metri üçin gazaply çaknyşyklar barýar diýip Zelenski belledi. Ol Rus harbylarynyň Donbasa ätýasdaky eserleri uratmak ugrunda hem tagalla edýändiklerini aýtdy. Zelenski Russiýanyň ýeterlik tälim almadyk ýaş eserleri juda gazaply çaknyşyklaryň barýan tebitlerine uradyp, olary topa tutar hukmynda ulanýandygyny ynykdy. Ukrayn topragynyň her bir metri gana boýuldy. Bu diňe bizinki däl, bu batwalyjylaryň hem gany diýip Ukrainanyň regional häkimi Serhiy Hayday 12-nji iýunda çykyş etdi. Ol Rus güýçleriniň gabawdaky Severodonetsk şäheri bilen Siverski Donetsk deriýasy bilen terketleşýän Lysychansk şäheriniň arasyndaky 3 köprüýiniň ikinjisini hem ýarandyklaryny ma'lum etdi. Barha agyrlaşan ýagdaýlara garamazdan Ukrayn prezidenti Zelenski erjellik bilen garşy durmagyny dowam etdirýär. Ol Ukrayn güýçleriniň ýurdun gündogur tebitlerini gysga wagt içinde batwalyjylaryň ele geçirmegine pursat bermeýändigini aýtdy. Пам'ятаєте, як в Росії ще на початку травня сподівалися захопити увесь Донбас? Ýadyňyzdamy, Russiýa maýyň başynda Ukrainanyň gündogurundaky Donbas tebitini tutuşlygyna basyp almagy umyd edipdi. Häzir eýýam urşuň 8-nji güni, eýýam iýun, Donbas hinidem garşylyk görkezýär diýip Zelenski belledi. Вже 108-й день війни, вже червень. Донбас тримається. Severodonetsk ugrundaky töweşler eýýam ençe mehipde bäri dowam edýär. Rus watwalyjy güýçleri fevralda Ukraina täwäpsiz hüjüm etmeginden soň ýurdun beýlik tebitlerinden ýyda testirilmegi netijesinde häzir bar ünsüni Severodonetske gönükdirdi. Kiýew bu şäher ugrundaky töweşiň urşuň geljek ykbalyny kesgitlap biljekdigini duýdurýar. Rus harbylarynyň zarbylary netijesinde şäheriň agla we bölegi harabalyga öwrüldi. Severodonetskdaky ýagdaýlar port şäheri Mariupolyň ykbalyny ýada salýar. Uzak wagtlap dowam eden gany çaknyşyklardan soň geçen aý şäher ruslaryň eline geçipdi. Hayday 11-nji iýunda Severodonetskde ýüzlerçe adamyň gizlenip oturan azot nitrogen himik desgasyna hem zarby urulandygyny aýtdy. Moskwa tarapyndan goldanylýan separatistler desganyň daşynyň gabalandygyny we ol ýerdäki Ukrayn gorugçylarynyň binanyň içinde galandyklaryny aýtdylar. Bu maglumatlary garasy çeşmelere tasdiklatmak mümkin däl. Zelenski 12-nji iýunda giýişlik eden çykyşynda Günwatar döwletlerine Ukraina üçin ýaryk üçünçüligini tizlendirmäge çagyrdy. Şeýle-de Russiýanyň Donbasdaky her bir şäheri, şol sanda Donetsk we Luganski ýer ýeksan etmek isleýändigini aýtdy.